Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan Habarlar Gepleşimizin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz. Türkiye Respublikasynyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy İstanbul Türkmenbaşy İstanbul uğru boýunça ýürüýti uçar gatnawyny amala aşyrar. Türk Hava Ýolları aviakompaniyasynyň ýürüýti uçar gatnawy barada habara başlamazdan ozal bir zady ýatlatmak isleýär. Daşar ýurtda bilim almak isleýänler üçin resmi namalaryň Türkmenistan Bilim Ministrligi tarapyndan kabul edilip başlandy diýen habary size öň habar beripdik. Şonda resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýütutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, Atavatan danışmanlyk, ýaýynjylyk, terjüme, turizm we bilişim şereketini ýütutup bilersiňiz. Atavatan danışmanlyk we terjüme merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi, Kocubey sokak, Erler apartmany 34 D7 gat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00. Türkmenistan'daki telefon belgisi 862 60 52 61. Türkmenistan koronavirus pandemiýasynyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen halkara uçar gatnawlaryny çäklendirme girdipdi. Dünýädäki epidemiologik ýagdaýlar nazarda tutulup ilkinji tapgyrda Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay şäherine hemde Tataristanyň Kazan şäherine adaty halkara uçar gatnawlary ýola goýuldy. Bu ugurlar boýunça ilkinji gatnawlar ýerine ýetirilipdi. Türkmenistan Türkiýe ugru boýunça bolsa, owal hem köp sanly amala aşyrylan halkara ýürüýti uçar gatnawlar dowam etdirilýär. Türkiýe Respublikasynyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdaky şahamçasynyň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyna beren maglumatyna görä 2022-nji ýylyň 10-njy iýunynda İstanbul Türkmenbaşy İstanbul ugru boýunça ýürüýti uçar gatnawyny amala aşyrmak göz tutulýar. Bu aviakompaniýa soňky Türkmenistan ugurly ýürüýti gatnawyny 2022-nji ýylyň 27-nji maýynda İstanbul Türkmenbaşy İstanbul ugru boýunça gatnaw amala aşyrypdy. Mehriban tomoşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmak unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.